Şu günler Aşgabatyň häkimetleri paýtagta değişli owalardaky we ýaşaýyş jaý toplumlarynaky hojaluk jaýlaryň haýatlaryny ýykýarlar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy bu ýykýşlygyň Şorda, Garadamakda, Çoğunluda, Gökçede, Bagyrda, Bekrewede we Köşüde amala aşyrylýandygyny aýtdy. Paýtagtyň bu sebitlerinde esasan hojaluk jaýlary bolup, olaryň aglawasynyň haýatlary 2 metrden 4 metre çenli ýetýär. Häzirki wagt bu haýatlaryň ählisi sökülýär, has dogrusy ýumrulýar. Resmiler uly traktor we işgärler bilen gelip 1 saat içinde haýatlar umuman bolmadyk ýaly edýärler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 24 martda gürrüň berdi. Habarçy bu ýykýşlygyň indi 1,5 aý töwereg wagt bäri dowam edýändigini we bu sebitlerde umumy hasap bilen müňlerçe hojaluk jaýynyň bardygyny hem bellidi. Onuň sözüne görä häkimligiň resmileri bu ýykýşlygyň resmi namanyň ýa-da kararyň esasynda däldi, ýokardan dillen berilen görkezmäniň esasynda amala aşyrylýandygyny aýdýarlar. Ýaşaýjylar özlerine haýatlary gurmak üçin şäher we etrap häkimlikleri tarapyndan ruhsatnamanyň berilendigini düşündirmäsi inançda olary hiç kim dinlemeýär diýip habarçy bellidi. Aýdylmagyna görä resmiler jaý eýelerine ýerden 50 sm beton ýokarsy demir reşotka gözenek bolup içi dolu görünýän şertde jemi beýikligi 1,5 metrden ýokary bolmadyk haýatlary gurmaga ruhsat beriljekdigini aýdýarlar. Ýöne olar munyň üçin şäher we etrap häkimliklerinden ruhsatnama almalydyklaryny duýdurýarlar. Häzir ýaşaýjylaryň köpüsi haýat gurmajakdyklaryny aýdýarlar. Sebäbi olar ýumrulan haýatlary hem ruhsatnama esasynda gurandyklaryny aýdyp, ýene bu ýagdaýyň gaýtalanmagyndan gorkýarlar. Olar öňkü haýatlary gurmak üçin 50 000 manat çemesi çykdyjy edendiklerini we täzesini gurmak üçin de azyndan 40 000 manatyň gerekdigini aýdýarlar diýip habarçy bellidi. Habarçy türkmen häkimetleri tarapyndan haýatlary ýykylan ýaşaýyş jaý eýelerine hiç ýyly kompensasiýanyň berilmändigini hem aýtdy. Azatlyk radiosynyň bu barada Aşgabat şäher häkimliginden hem de Türkmenistanyň guruluşyk we binagärlik ministrliginden kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Soňky 10 ýyla golaý wagtyň dowamında has takygy prezident Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet başyna gelenden soň Türkmenistanda ilatyň hususy ýaşaýyş jaýlaryna degişli çäklendirmeleriň we gadançylyklaryň ençemesi güýje girizildi. Bularyň aglawasy dilden berilen görkezme esasynda talap edildi. Soňky 7 ýyl çemesi wagtyň dowamında Aşgabatyň etegindäki Köşü, Hitrovka we Çoğunlu sebitleriniň ýaşaýjylaryndan öz hususy jaýlarynyň üçeklerini gyzyl ýa ýaşyl reňke boýamak talap edildi.